Ýak toplumyň açylış dawrasyna gatnaşmagy geldik. Günnoruň beýik akyldar Mawtumul Pragynyň her bir goşgusyny okanda, onuň dörejilik dünýäsine aralaşanyňda özüňde dörejilik bolan söýgi, watana, enata bolan söýgi hassa güýçlenýär. Gahrman arkadamyň, arkadaly gahrman serdarmyň saýasyna, gahrman arkadamyň jowhar paýhasyndan dören. Begim paýhas ummany Mawtumul Pragy diýilen ajaýyp şöhründen esaslanyp bu ýylmyň adyna hem Begim paýhas ummany Mawtumul Pragy diýip atlandyryldy. Biziň bilim alýan ýokary kujaýymyzda Mawtumul Pragynyň dörejilik bilen baglanyşykly bir näçe dörejilik bäsleşikleriniň, töhötdeşikleriniň gurulmagy elbetde biz ýaşlary hassa begendirýär. Üniversitetimizde hereket edýän dörejilik gurnaklaryna gatnap, watanymyza gahrman arkadamyza hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza ýürek buýsanjymyzy goşuk seterlerine geçirýäs. Eger mümkin bolsa sözümiň şu ýerine Mawtumul Praga bagyşlap bilen goşgularymyň birini okap bereýin. Başlysyny Türkmen tarihynyň öçmejek nagşy, asyrlara kökün uran Pragy, şygyrlaryna joşup hiňlense bagşy, yer ýüzüden salyp durar Pragy. Birikdirip güllü türkmeniň başyn, bir suprada taýýar kılyndy aşyň, sana hormat goýýar ýakynyň daşyň, belentlere jaňa gowan Pragy. Sen şahyrlaryň ilham çeşmesi, sen akarsu, biz bir onuň teşnesi, şygyrlaryň köňülleriň keşdesi, yüreklere ilham beren Pragy. Nesillerimiz sizden görelle alýar, her setiriň yüreklere ýol salýar, bugün şan şöhratyň äleme dolýar, maksatlary murat bolan Pragy. Bize eşretli zaman peşkeş eden Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyza, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, başlary dek alyp barýan beýik tutumly işleri elmydama rowaşyklara beslensin. Sag bolun ogluk, arzularyňyz hasyl bolsun. Bizem siziň arzularyňyza goşulýas. Geljekde de okularyňyza ulysynlyklar arzu edýäs. Şanyňa ullan toýlar tutulýar. Çar künjekden mihman gelýär, dost gelýär. Arka dagly gahrman serdarymyz adyň beýgeltýär. Toyun gutly bolsun, Ediz Pragym. Mehribanyleşler biz gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam etýär. Salam. Bayramyz gutly bolsun. Şu pursatda özüňiz bilen tanışdyraýyn. Men Halkara İnsanperver Ulumlary we Ösüş Üniversitetining jurnalistika hünäriniň 1-nji ýyl talaby Kuleýewa Olsana. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwrüne gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň taýtly tagalary netijesinde ýurdumyzyň her bir güni toýdur bayramlara beslenýär. Günnogaryň beýik akyllary Nuskow şahyry Mawtumul Pragynyň dowlan gününiň 300 ýyllygy münasibetli Mawtumul Pragynyň medeni seýilgah topluma açılıp ulanılmağa berildi. Şol ýerde diňe bar Mawtumul Pragynyň däli eýsem dünýäniň dürli künjeginiň görnükli şahyrlar ýazgylarynyň hem heýkelleri bar. Bularyň iň görnüklileriniň biri hem Sayat Nawadyr. Sayat Nawa görnükli ermeni şahyry bolup, ol ermeni dilinde dürli hil goşgular, dürli ışky goşgularyny ýazypdyr. Ol mundan başga da türk, Azerbaýjan we özbek dilinde goşgulary ýazyp biziň şu günlerimizde çenni saklanyp gelipdir. Sayat Nawanyň esasen ışky temada ýazan goşgulary biziň häzirki döwrümizde gelip ýetipdir. Sayat Nawanyň 200-den gowrak şygyrlary bar. Sayat Nawa esasen öz ýazan goşgularyny sada geçirip aýdym hökmüne aýtmagy ündäpdir. Ermeni halkynyň halk döredijiliğine we sunwatyna Sayat Nawanyň tutýan orny ören uludur. Şahyr ermeni döredijiliğine öz şygyryny aýdyma geçirip aýdan şahyr diýip hasaplanýar. Elbette dogry bellep geçýän ogulsana. Ynha biziň akyllar şahyrymyz Mawtumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy diňe bir biziň ýurdumyzda däl, eýsem dünýä ýurtlaryna, halkara derejesinde de hem ýokary ruh bilenlik bilen bellenip geçirilýär şeýle hem şahyryň döredijilik ilhamy, şahyryň döreden ajaýyp goşgu tetirleri her bir insana görüm görelli, terbiýe mektebi, ýol görkezji bolup durýar. Her bir insanyň ýan kitabyna gollanma öwürlüp durdy. Bu bir diňe bir biziň ýurdumyzda däl, eýsem daşary ýurtlarda hem şeýle ýokary baha berilmek hem biziň her birimiz buýsanýar, aýratyn hem şular ýaly ýokary derejede bayramlaryň bellenilmek hem has hem
şahyryň döredijiliğine hem goýulýan belen sarpanyň aýdyň sultnamasy bolup durýar. Bize şeýle dünýä şahyrlaryny öwrenmäge dürli mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadağymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy köp sawarsynda aýdar. Gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag tutdan tutumly işleri mundan beýlekde rawaşyklara beslensin. Köp sag bolun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizemside mundan meýlän okuňyzda ul üstünlikleri ýetmeňi tüýsüregimizden arzuw etýäs. Bayramlaryňyz hem gutly bolsun. Sag bolun. Mehriban ýerleşler, ediz watandaşlar, Maktumul Pragy insan kalbynyň şahyr hökmünde tanalýar. Çünki Maktumul Pragynyň her bir goşgusy ähli insanlar üçin nesihatdyr, paýhatdyr. Mehriban ýerleşler, ediz watandaşlar, bizem şu pursatda gepleşýärmiz. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň muallimi Anuglyf Kerim muallim bilen söhbetleşmemiz dowam edýär. Anha Kerim muallim görüşmedi ýaly ýurdumyzyň her bir güni toy bayramlara, şanly senelere beslenýär. Bugün hem Maktumul Pragynyň bir döredijiliğine bagyşlanyp ýurdumyzyň gözel künjegini Maktumul Pragynyň ýadygarlyk toplumy açylyp ulanylmaga berildi. Elbette sizem şu pursatda öz bir ýürek buýsanjyňyzy illeşlerimize ýetiräýseňiz. Berkirar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwrüne bede wady bilen öňe barýan Türkmenistan döwletimiz bu günü bir dünýä döwletleriniň arasynda ul gyzyklanma tapýar. Gahrman Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyň we Arkadagly Gahrman serdarymyz tarapyndan biziň ýurdumyzda her bir edilýän işleriň aňyrtynda halkyň ýaşaýyş durmuş derejesini mundan beýlekde pogtalandyrmak bilen bagly bir edilýän işleriň bir bölegi bolup durýar. Hormatly prezidentimiz tarapyndan eglan edilen 2024-nji ýyl Pähim paýhas ummany Maktumul Pragy ýyly diýip atlandyrylmagynyň aňyrtynda ullakan many we Türkmen halkynyň köňül şahyr hasaplanýan Maktumul Pragy goşgulary bilen, eserleri bilen özüniň bir nesilden nesile geçirip halkyň dilini ebedilikde ýaşaýar. Ine hemmemize ma'lum bolşy ýaly Pähim paýhas ummany Maktumul Pragy ýylynda hem bir şany seneler, şany wakalar, bir ýygyderli özüniň bir öwüşgünü berýär. Biziň gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherine ýerleşýän Köpetdağyň eteginde Maktumul Pragynyň seýilgähiniň bir açylyş dawrasyna gatnaşmana geldik. Hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman serdarymyz edebiýat sunugatyna ören ähmiýet bermegi bilen biziň ýaşlarymyzyň bir döredijiligi bolan ukyp başardyklaryny ýüze çykarmak maksady bilen ýylyň ýylyna teşkiller geçirilýär. Şol mümkinçiliklerden hem biziň türkmen ýaşlarymyz ýerlikli peýdalanyp özleriniň nazariýetdäki alýan bilimlerini tejribelikde ornaşdyrýarlar. Elbette muallim dogry belläp geçýäňiz ýurdumyzyň her bir güni taryhy wakalara, bir şanly senelere beslenýär. Maktumul Pragynyň her bir goşgusy bize öwüt ünnew edep terbiýe berýär. Elbette siziň bilen hem söhbetleşmemizi bir Maktumul Pragynyň döredijiligi dogrusynda dowam edäsek. Maktumul Pragy Türkmen halkynyň köňül şahyr hökmünde tanalýar. Elbette Maktumul Pragy söz ýygymynyň orumly ýygan şahyr hasaplanýar. Şonuň üçin hem onu Maktumul Pragynyň ähli temalarda ýalan goşgulary bu günü türkmen ýaşlarynyň bir ýol ýörelgesi bolup durýar. Elbette Maktumul Pragy türkmen halkynyň milli däp desturlary, edim gylymlary, adatlary hakynda bir näçe eserler ýazmak bilen bir olary ajaýyp sözler bilen beýan edipdir. Maktumul Pragynyň edebiýatyny, goşgularyny öwrenýän diňe bir biziň türkmen halkymyz däli eýsem daşary döwletler, ýurtlaryň hem halklarynyň bir uly gyzyklanma bildirýänligi, bir türkmen halkynyň bir söz sunugatyna bir näme derejede hormat goýanlygyny görmek bolýar. Ine Maktumul Pragy bagyşlap bir näçe goşgularyň ýazylmagy, bir näçe ýazyjylaryň şol Maktumul Pragy hakynda bir näçe ajaýyp sözler aýtmagy bizi türkmen halkyny bir türkmen ýaşlary hökmünde bizi diýsen buýsandyrýar. Maktumul Pragynyň doglan günüň 300 ýylligi münasibetli hem biziň goňşy döwletlerimizde Maktumul Pragynyň bir bayramçylyk dawaralary giňden bellenilýär. Bize şolar ýaly ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza we onuň peder ýoluny münasip dowam etdirýän Arkadagy Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý Gahrman Arkadağymyň we Arkadagy Gahrman serdarymyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak tutýan tutumly işleriniň elmydama rowaşyklara beslenmegini tüýsürekden arzuw edýän. Sağ olun muallim, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem siziň arzuwlaryňyza goşulýas. Ýene däwirde alyp barýan asyllyk käriňizde ulustynlyklar arzuw edýäs. Şeýle toýly günlerde, şatlykly, şowkunly günlerde diýdarlaşalyň. Sağ olun. Köp sağ olun.
Merhaba iyileşler, edi vatandaşlar, ınha görüşümüz ýalyk Türkmenistan döwletimizde ýene uly bayram, uly şahatlyk şowkun derejede diýsen bir hassa belentligi betlenýär. Inha görüşümüz ýalyk gödel paýtagtymyz Aşgabat şäherimizde, ýagny Köpetdağyň eteginde biziň akyllar şahyrymyz Magtumul Pragynyň medeni seýilgäk toplumynyň açylyş dawaratyna gatnaşýar. Bugünkü açylyş dawaramyzda bir näçe ýokary okuw jaýlaryndan molumlar, bagtyar talipler, bir näçe mehmannamyz gatnaşýar. Elbetde her bir gelen mehmannamyzyň orta kalbyna şahatlyk, şowgun boýsans gaýnap joşýar. Elbetde biziň söhbetdeşimiz halkar insanperwer ilmleri we Ösüş Üniversitesi'nin Jurnalistika Kafedrasynyň molumy Orazwy. Orazwy mol ilkilene şunky ajaýyp bir bayram bilen tüýtürümde nutlaýar. Elbetde ynga öz talipleriniz bilen bugünkü açylyş dawaramyzda gatnaşýaňyz. Elbetde diýsen bir özüňizde şahatlyk şowkun galýanlar. Elbetde staýda bir dady berilýär. Biziň akyllar şahyrymyzyň her bir döredin goşgulary türkmen halky üçin şeýleken esasan berilýär. Siziň öz hünäriňiz, ýagny jurnalistika hünärine de uly aýratyn orna ýerler. Eger mümkin bolsa söhbetdeşligimizi şolar dogrusyna beýan etsek. Berkarar döwletiň täze ýamyň galkynyş döwründe ýurdumyzyň her bir güni toýdur dawaralary beslenýär. Şular ýalyk dawaralaryň biri hem Magtumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy münasibetli Magtumul Pragy medeni seýilgäk toplumynyň açylyp ulanmagyna berilmegi ýaş jurnalistleriň göwnüni galkındyrdy. Magtumul Pragy türkmen halkynyň ruhy çam çıragy, türkmen halkynyň edebiýatyna, türkmen dördüjligine uly bir goşan şahyr. Magtumul Pragyny Jemşidiň jamyna deýärdirler. Biziň akyllar şahyrymyz Magtumul Pragynyň her bir ýalan goşgulary bize mektep, bize ýol ýörelgi, bize öwüt nesihat topdurýar. Ynha molum şunky ajaýyp günümizde elbetde bir akyllar şahyrymyza bagyşlap bir näçe ajaýyp sözler beýan etdiňiz. Eger mümkin bolsa bir ýürek boýsanjyňyzy iýleşdirme bilen paýlaşsaňyz. Gahrman arkadağımyza, arkadağı gahrman serdarymyza köp sag bolsun maýdan. Gahrman arkadağımyzyň hem de arkadağı gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürler uzak bolsun. Tutýan tutumly işler elmidämi rowajlyklara beslensin. Köp sag bolmaly. Bizem siziň arzularyňyza goşulýar, siziň ýeňil umutkaryňyzy uly nuklanýar bolmagy tüýsürümden arzu edýän bayramlar utly bolsun. Men Halkara Insanperwer Ilimler Üniversitesi'nin jurnalistika hünäriniň talibi Sürgün Muratgelliýewa. Anha bugun günde biz ähli talip deňdüşlerimiz bilen birlikde Magtumul Pragynyň medeni seýilgäk toplumynyň açylyş dawaraty diýsen gyzgalanly ýagdaýda dowam edýär. Şu pursatda men hem Magtumul Pragynyň medeni seýilgäk toplumyna ýerleşdirilen dünýä edebiýatyna degişli bolan söz saatlarynyň biri hatdaky Honoré de Balzac hakyna gurrun bermekçi. Bilşimiz ýaly biziň Berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy döwründe gahrman arkadağymyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygyna dünýä söz saatlar sarpalanýar. Bugun günde hem biz Honoré de Balzac heýkeliniň ýanyna durs bilşimiz ýaly Honoré de Balzac Fransiýanyň Tours şäherine dünýä inýär. Fransuz dramaturgy, fransuz ýazgysy, fransuz şahyr bolan Honoré de Balzac'yň eserleri dünýä okuwçylar tarapyndan gydgyn garşylanyp häzirki wagtda hem ol özüniň söýlüp okunmagyny dowam edýär. Honoré de Balzac 1823-nji ýylda öz ilkinji eserini döredýär. Özüniň ilkinji eserine seretmezden ol okuwçylar köpçüligi tarapyndan gydgyn garşylanylýar. Bu bolsa Honoré de Balzac'y beýik söz sadyny dörejilik dünýäsine içkin aralaşmaga sebäp bolýar. Şeýlelikde Honoré de Balzac 1825-nji ýylda neşriýada işe ýerýär. 1828-nji ýyla çenli çaphanada
zähmet çeken Honoré de Balzac öz ömrüni dörejilige bagışlamagy maksat edinýär we şol ýyldan soň ymykly dörejilik dünýäsine girişýär. Şundan soňra Honoré de Balzac her bir günniň 15 sagatyny dörejilik bilen meşgullanmaga sarf edýär. Şonuň netijesinde de bir ýylyň dowamyna däşden gowrak, alsdan gowrak uly gowrumly eserleri, powestleri, romanlar döredýär. Şuňa nazardan onuň bugun günne bir näçe eserleri dünýä okujylary tarapyndan söýülip okalýar. Onuň dramaturglygyny göz önüne tutup aýdanmada häzirki wagtda dünýä teatrlaryna Honoré de Balzac'yň ýazan eserleri jahanlandyrylýar, suratlandyrylýar. Edebi esasyny ýazan dramaturg hökmünde Honoré de Balzac hem teatr sunugatyny ösdürmäge hem özüniň münasip goşandyny goşýar. Bundan başga da özüniň bir näçe şygyrlarydyr, eserleri bilen umumy adamzat edebiýatyna, dünýä edebiýatyna bir öçmejek ýyz goýan Honoré de Balzac'yň heýkeliniň Maktumul Pragyň medeniyet toplumuna ýerleşdirilmek hem Ýewropa edebiýatynyň realizmini esaslandyran şahyr, ýazgy, dramaturg bolan Honoré de Balzac'a türkmen halky tarapyndan näme derejede belen tarpanyň goýulýanlygyny aýdynlyk bilen şöhretlendirýär. Häzirki wagtda eýsem bir Ýewropa edebiýatyna däl, dünýä edebiýatyna öçmejek ýyz goýan Honoré de Balzac'yň eserleriniň essenlik birine sersalandyr hem şol döwrüň hakyky wakalary eseriň içinden erş argaç bolup geçer. Honoré de Balzac'yň fransuz medeniýeti, fransuz halkynyň ýaşaýşy, fransuz halkynyň taryhy bilen her bir okujynyň içkin tanışmagyna ýardam edýär. Şupursatda ýene de bir aýratyn zatlar belläsim gelýär. Ýadymda düşýän bolsa, Gahryman arkada serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna Täkim paýhasymman Maktumul Pragat ajaýyp şygyryny türkmen halkyna okap beripdi. Bu bolsa her bir türkmen ýaşyny çäkdi, buýsanja besledi. Gahryman arkadamyz bu ajaýyp şygyryna Maktumul Praga onuň aly jenaby diýip ýüzlenmek bilen ony ähli köňülleriň, ähli döwürleriň, ähli gowunlaryň şygyryýat şalygynyň şat hokmuny sarpalap, şat hokmuny, hokmurawan hokmuny hormatlap şeýle setirler bilen ýüzlenýär. Köpek dağın etegini allı bugün ör boyuna onun alı jenaby Maktumul Pragy. Hakykatdan bugün günne paýtagtymyzyň iň model künjekleriniň biri bolan Köpek dağın eteginde Maktumul Pragynyň heykel ör boyuna gally. Bu ajaýyp heykel görenleriň gowunyna çäksiz söýgi, Maktumul Pragynyň eserlerine bolan çäksiz hormat sarpany bagyşlaýar. Şonuň bilen birlikde hem bu ajaýyp medeniyet toplumy Türkmenistan döwletimizde dünýä edebiýatyna, söz sunugatyna goýdýan sarpany aýdynlygy bilen şöhretlendirýär. Pragynyň paýhasy, tiňen şygyr ummany, her bende her setri, her jümlesi durmany, eli ýurdu söýmekde, nesillere görelli, onuň öwüt pentleri biz ýaşlara ýörelgi. Nesilleriň ýolunyň ýagty saçan çıragy, täkim paýhasy ummany Maktumul Pragy. Arkadagy serdaryň paýhasyndan myhman gelýär yer ýüzüniň ýakyny alysyndan Pragynyň toýuna goşulmaga gelýärler. Biziň joşly döwrümizden joşalmaga gelýärler. Dünýä halkyny dost eýläp ýakyn etdi Pragy. Täkim paýhasy Maktumul Pragy. Hakykatdan da bugün günne Maktumul Pragynyň medeniyet toplumunda dünýä halklary, dünýä edebiýatyna öçmejek ýyl goýan büyük şahsiýetler Maktumul Pragynyň medeniyet toplumunda jem boldy. Bu bolsa yer ýüzünden gelen, dünýäniň durly künjeklerinden, durly ýurtlaryndan gelen myhmanlar bilen birlikde dünýäniň durly ýurtlarynyň şahsiýetleriniň de Maktumul Pragynyň toýuna goşulýanlygyny görkezýär. Şupursatda söz sunugatyna belentden sarpa goýan türkmen halkynyň milli lider Gahryman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadaly Gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Döwrümizde bahar bagyşlap, gönüllere gül getiren, galamlara dil getiren beýik alymlarymyzyň we söz saatlarymyzyň adyny älim jahana jar eden Gahryman arkadaly Gahryman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, belent başlarynyň aman bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Men halkara insanperwer ilimleri we Ötüş Üniversitesi'nin jurnalistika hünäriniň 1-nji ýyl talyby Aýla radio. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe Gahryman arkadaly Gahryman serdarymyzyň tagallarlary netijesinde her dur günümiz toýdur bayramlara weslenýär. Bilşimiz ýaly 2024-nji ýyl türkmen halkynyň beýik akyllary we şahyry, türkmen uskawy edebiýatynyň düýbün tutujy Maktumul Pragynyň 300 ýyllyk toýy dünýä derejesine belent geçilýär. Onuň bahasyna ýetip bolmajak milli gymmatlyklary dünýä medeniýetiniň hazynasynyň aýrylmaz bölegine uruly. Türkmen halkynyň beýik şahyry
Mahtumul Pragynyň eserleri, Türkmen halkynyň beýik şahyry Mahtumul Pragynyň eserleri diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem ýurdumyzdan has uzak ýerlerde hem onuň at awraýy uly meşhurlygy eýedir. Sebäbi olarda watan söýjilik, parahat söýjilik, dostsugunlyk, dörejiligi, azgyrlyga çagyrýan cümleler öz içinde beýan tapýar. Türkmen halkynyň beýik şahyry Mahtumul Pragynyň 300 ýyllygy münasibetli ýaşlar hem şu açylyş dawrasyna gatnaşmak meýser etdi. Mahtumul Pragynyň medeni teýlek toplumynda Mahtumul Pragynyň 60 metrlik heykeli bilen bir hatardy. Dünýä halklarynyň ýazy şahyrlarynyň heykelleri hem dikeldirler. Olaryň arasynda has meşhurlarynyň biri Adam Mickiewicz. Adam Mickiewicz ol Polşanyň beýik şahyrlarynyň biridir. Adam Mickiewicz 19-njy asyryň Polyak, Belarus, Ukraina edebiýatynyň ösmegine uly humorny eýleýän şahyr, ýazyjy, pedagog, terjimeçi we syýasy publisistdir. Ol Polyak edebiýatyna romantizm eýamynyň görnükli şahyrlarynyň biridir. Adam Mickiewicz 1805-1813-nji ýyllarda ol edebi dörejilige maýyl bolup, heni diktinjeklik döwrüne ilkinji goşgularyny döredip başlaýar. Ol 1822-nji ýylda şahyryň ilkinji şygyrlar toplumy çapdan çykýar. Mundan başga Fransa Paris şäherinde Polyak kitaphanasynda Adam Mickiewicz'in ogly tarapyndan şahyryň muzeyi döredilýär. Bize şeýle diňe bir türkmen halkynyň şahyrlaryny, ýazyjylaryny öwrenmek bilen bir hatarda dünýä edebiýatynyň görnükli şahyrlaryny öwrenmekde uly mümkinçilikler döredip berýän Gahrman Arkadagly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadaglyň hormatly prezidentimiziň janlar sag, ömürler uzak tutýan tutumly işler elmeden barwaşlyklara weslensin. Men Döwlet Mehmet Azada Adynaqy Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutunyň Günnäger Diller we Edebiýat Fakultetining Türkmen dilini okatma usuliýeti hünerynyň 4-nji ýyl talibi Annewer Aymakowa. Ähli sagrala meniň wehpaly hyzmatkäri, Pehempay Hasumany, Mahtumoly Pragy, Mizemez binalaryň peýmany ygtibary, Pehempay Hasumany, Mahtumoly Pragy, Gahrman Arkadagymyzyň seýle ajaýyp seterlerinden ilhamlanıp aglan edilen Pehempay Hasumany, Mahtumoly Pragy ýyly Trowastan döredijiligiň şygyryýetdiň toý bayramlaryň, saly seneleriň, taryhy wakalaryň ýyly bolup geldi. Anhabuň hem Mahtumoly Pragynyň meden seýle toplumynyň açylyş dawrasynyň geçirilmegi hem seýle taryhy wakalaryň biridir. Türkmen halky özallan kitaba döredijiligi sözü uly hormat goýan halklaryň biri bolupdyr. Muny biz Nurmurad Sarhanowyň kitap hekaýesinde Belmurad aganyň Mahtumoly Pragynyň bir kitabyny köşekli diýe çalsanynyň misalynda görýäris. Seýlede Gahrman Arkadagymyzyň pederi Berdimuhammed Anlaýewiň Mahtumoly Pragynyň kitaplaryny akıl sanlyklaryna salyp apalanlygy hakyna aýdylyp geçilýär. Bugün günne bolsa Gahrman Arkadagly Gahrman serdarly Türkmenistan watanymyzda şol akıl sanlyklaryna Mahtumoly Pragynyň kitaby dünýä derejesinde, halkara derejesinde awraýyny, gymmatyny hasam artdyrdy. Bugün günne Köpetdaň eteginde paýtagtymyzyň günorta böleginde Mahtumoly Pragynyň heykeliniň ulydan gurulmagy hem Mahtumoly Praga goýulan çäksiz sarpada nişan bolup durýar. Türkmenistanyň halk naqqasy heykeltaras Tarap Babaýewiň döredijiligi esasynda gurulan Mahtumoly Pragynyň ýadygarlygy dünýäniň beýlek ýurtlaryna seýlede Türkmenistan watanymyzda ýerleşdirilen ähli heykellerden ulydyg hemde beýikligi bilen tapawutlanýar. Heykeliň
umum tutgan meydany 41 gektar meydana barabar bolup, onun beýikligi 60 metre, binýadynyň beýikligi bolsa 25 metre barabardyr. Türkmeniň adamzat jemgyýetine meşhur bolan belli şahsiýet bolan Maktumul Pragynyň seterleriniň ýörüti häzirki täze ösen tehnologiýalar esasyna ýagtylandyrylyp görkezilmegi, seýlede bu meden seýlek toplumynyň girişi, seýleklери, suwçudurumlar hem köpleriň ünsüni özüne çekýär. Seýlede bu ýerde günnägörüň dünýäniň beýleki ýurtlarynyň, söz saatlarynyň, sadannalarnyň, şahyrlarynyň, heykelleriniň hem oturdularyndan aýratynyň tak geçmek gerek. Seýle heykeller ýerleşdirilen beýik söz saatlarynyň biri hem Gazak halk sadannasy bolan Kurmangazy Sagyrbaýgulydyr. Kurmangazy Sagyrbaýguly 1818-nji ýylda Gazakstanyna dünýäge inýär. Ol belli kompozitor, Gazak milli saz uraly bolan dombura ustady, seýlede Gazakstanyň halk sadannasy hökmünde tanalýar. Kurmangazy 6 ýaşyna ýetende onu çapallara, çolukluğa berýärler. Şol ýaşda hem onun saz sanatyna bolan söýgüsi de çykýar we saz çalmany öwrenip başlaýar. Haçan 18 ýaşyna ýetende Kurmangazy dünýä ýurtlaryna aýlanyp saz çalmagy öwrenmegini dowam etdirýär. Şol ýyllarda ülkeler arasynda aglan edilen bäsleşikde ol özüniň milli küýlaryny hödürleýär we Gazak milli saz uraly bolan dombura üçin bir näçe piýesalaryny hem hödürleýär. Şonuň esasynda da Kurmangazy Sagyrbaýguly Gazak saz sunatyny öçmejek iz goýýar. Seýlede dünýä saz sunatynyň ösmegine hem önjeli goşandyny goşan meşhur sadanna hasaplanýar. Kurmangazy Sagyrbaýgulynyň esasy gollawçysy bolsa, ejesi bolup geçenden hakynda taryhy maglumatlarda da aýdylyp geçilýär. Gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalary bilen dünýä derejesinde awray mertebesi belende galdyrylýan beýik akyllar Maktumul Pragynyň günnägörüň seýlede dünýäniň beýik şahsiýetleriniň söz saatlarynyň arasynda heykeliniň ýerleşdirilmegi bolsa, Maktumul Pragynyň özüniň san bolsa matly goşgusynaky şöyle beýik ustadlaryň, beýikleriň arasynda adynyň tutulmagy baradaky arzuwynyň aýdyny saly bolup durýar. Gahrman arkadagymyz özüniň pehin paýhasyny Maktumul Pragy atly goşgusyny Maktumul Pragynyň heykeli barada da şeýle beýan etýär. Hormat goýýas pek ruhunyň bayramyny toýuny taqdim edýär ýalkynly pikirini kuýuny köpet dağın etegini gally bugün ör boyuna onun aly jenaby Maktumul Pragy Türkmenistany iň arzyly islegleriň hasyl bolýan ýurduny öwren, biz ýaşlary okumagy, öwrenmäge, döretmäge giň mümkinçilikler açyp berýän, sunugat sarpalayan Maktumul Pragynyň awray mertebesini dünýä derejesinde belende galdyrýan gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň jallary sag, belend başlar aman bolsun. Tutýan tutumly işleri rowana ýollarda rowaşlyklara weslensin. Men Dawud Mehmet Adady adyna Türkmen Milli Dünya Dilleri Institutynyň Gündäger Dilleri we Edebiyat Fakülteti hünäriň 1-nji ýyl talibi Bäşim Zekeriýa. Hakim paýhasy Maktumul Pragy atly ýylymyzda her bir günde toýuldur dawarlar beslenýär. Şu gün hep bir talip başary bolup Maktumul Pragynyň 300 ýyllygy münasibetli Meden Tegrat toplumynyň açylyş dawarasynda gedenç etmäle geldik. Men hem dilçi talip hökmüne Alşir Nawawi barada gurrun bermek isleýärin. Alşir Nawawi gündäge edebiýatynyň beýik görnükli anysgowy şahyrlarynyň biridir. Alşir Nawawi'nyň ömür döreçiligi barada aýdylmazda Alşir Nawawi 1441-nji ýylda häzirki Hiras şäherini dünýä inýär. Onuň kakasynyň adyna Qiyasetdin kiçine diýerek gelýär. Ol Horasanyň şahsy Baburyň emeldarynyň biri bolupdyr. Alşir Nawawi ýaşykdan ýagny 4-5 ýaşlaryna taýýan türki we fars dillerindäki bir näçe eserler okumagy öwrüpdirler. Ol 6 ýaşynda Hüseyin Baykara bilen bir mektepde okapdyr. Alşir Nawawi saz sunugaty bilen hem meşgulamdyr. Onuň esasy gowy görüp okuyan we gowy görýän şahyry Lutfy bolupdyr. Öz ýazan goşlaryny halifasy Lutfa okudypdyr. Onuň ilkinji eserleri Ferhat Uşur'un eserini içine alýan Hamzati 1483 we 1485-nji ýyllar aralygyna ýazypdyr. Ondan başga hem onuň eserlerinde 30-dan gowrak destanlar, ilmi we filosofiki muwakalar hem suwatlandyrylypdyr.
Alşir Noway özüni türkmenine eser ýazan şahyrlaryň baýda kötersek bunda özüni tanadypdyr. Magtymul Praga hem şu Alşir Nowaýyň izine erip, ol hem türkmen diline goşýadyp, türkmen halkynyň kalybyna giňden ornaşypdyr. Magtymul Pragaň esasy eserlerinden geçirme geçirlerine awala mal ýaşy bağlama şahsy başçylygyny tapan mala seretmez diýen etirlerini mysal alsak, hasy mal dünýä baýlygyndan beter adamlaryň saglygy baş baýlygy öňde durýar diýip belläp geçýär. Alşir Nowaýy hem şol eserlerinde şolar ýaly bir näçe içkin we täsirli görüňleri türkmenine arasy aýdyp wafat bilipdir diýip hem bellenilýär. Şu pursatdan peýdalanyp biz dilçi talip ýaşlary dünýä edebiýaty wekilleriniň dörejiliklerini öwrenmäge, öwretmäge mümkinçilikleri öwretip beren akyrda gahryman terdarymyza köp sagolçylarymyz aýtýar. Akyrda gahryman terdarymyzyň gahryman arkadamynyň jaýlary sag bolsun, başardyk bolsun, tutýan tutulmaýşa elmi dama rawaçlyklary wetselensin. Mehruan eldeşler, inha türkmen halkynyň bir beýik danasy Magtymul Pragaýynyň ajaýyp helkeliniň açyş dabarasy. Şeýle-de Magtymul Pragaýynyň medeni selgäk toplumynyň açyş dabarasyna diňe bir garaşyl baky tarap Türkmenistan ýurdumyzyň raýatlary däl, eýdem biziň dostluk gatnaşyklarymyzy, hyzmatdaşlygymyzy saklaýan ýurtlarymyzdan, türki döwletlerden gelen, şeýle-de dünýäň çar künjünden gelen mehmanlarymyz bilen bilelikde şeýle bir ajaýyp dabaraly ýokary derejede bir çärany biziň hem jany şaýady boldyk. Elbette Magtymul Pragaýynyň bu ajaýyp heýkeliniň açyş dabarasyny şular ýaly dostlukly, doganlykly halklar bilen ähli bir raýatlarymyz agzybirlikde bilelikde gatnaşyp şeýle bir uly şowkun dabara bilen açylmagynyň özü biziň bir türkmenimiziň döwletlik göregelerinden, türkmenimiziň toýlarynyň goşulanyp gelýänliginden nişandyr. Sebäbi şular ýaly bir ajaýyp zamanada her bir zadyň özüniň bir özürini görüp ýaşamana, şular ýaly toýlarymyzy goşulanyp bellemäni, hem-de dünýä halklary bilen bilelikde bellemäni gahryman arkadagy gahryman serdamyz uly mümkinçilikleri öwretip berdi. Indi onuň hem aýdyň tutnamasyny şu ajaýyp heýkeliň açyş dabarasynda gördük. Inha meniň şu açyş dabaradan bir uly bir ruhlanan ýene-de bir söhbetleşmediň biri ýurdumyzyň Baýrakor okuw mektebi bolan Halkara Insanperwer Ilimler we Ösüş Uniwersitetiniň muallimi Gözel Pirmuhammedow bilen söhbetleşigimizi dowam etdirýär. Ine Gözel muallim ýaňa özümiz hem jany şaýady boldyk. Elbette Magtymul Pragaýynyň şeýle ajaýyp heýkeliniň şeýle bir ışyklar bilen bedenip özüm ışykly tanışdyryşynyň bolmagy, ähli halkymyzy şeýle-de bir dostlukly halklardan gelen ýurdumyza mehman bolup gelen, gözel şuwatmyza mehman bolup gelen mehmanlarymyz diýsen haýran kaldyrdy. Sebäbi Magtymul Pragaýynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna bagşlanan şeýle bir ajaýyp ýazgylaryň hem ışyklaryň astynda tanışdyryşynyň bolmagy, şeýle bir owadan bagty pursatlary bilelikde ýaşadyk-da. Ine bu bolsa hem türkmeniň beýik danasyna goýan hormatynyň, syýlagynyň, bütün umum adamlaryň Magtymul Pragaýynyň bir parahatçylyk felsefesiniň daşynda jemlenýändiginiň aýdyň subutnamasy. Ýani şunyň ýan açyş dabarasynyň öň ýanynda da talip ýaşlarymyzam, iki ýokary okuw mektebinden talip ýaşlary özläriniň ýürek buýsançlaryny aýtdylar. Ýeri gelende näsizde de halkara jurnalistika boýunça da taýýarlanýan talipler hem bu uğurly hünär aljak bolsalar dünýä edebiýatyndan da habarly bolmaly. Edi şonuň ýaly dünýä dillerini öwrenýän dilçi ýaşlarymyz hem özleriniň geçen daşary edebiýatynyň wekilleriniň şu ýerde heýkelleriniň oturduklaryny görüp diýsen bir özleri begendiler. Şolar dogrusynda öwrenip gelen maglumatlaryny teleýalim arkaly ildeşlerimize ýetirmek üçin öz ýürek buýsançlaryny aýtdylar. Siz hem ýokary okuw mektebiň muallim hökmünde, Aşgabat şäherimiziň bir bagtly ýaşaýjysy hökmünde, hem-de şular ýaly bir dabaraly çäreleriň bir jany şaýady hökmünde öz ýürek buýsançyny aýtyp berýärsiň. Sağ olun, hakykatdan Magtymul Pragaýynyň doglananyň 300 ýyllygy münasibetli Magtymul Pragaýynyň medeni selýak toplumynyň açylyp ulanylmagy bermegi. Elbette şol medeni selýak toplumyny diňe bir dana şäherimiz Magtymul Pragaýynyň ajaýyp heýkeliniň ýerleşdirmegi bilen çäklenmän, eýsem-de dünýäniň nusgaw şäherleriniň heýkellerini hem ýerleşdirmegi. Bu diýmek türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadamyzyň hormatly prezidentimiz arkadar gahryman serdarymyzyň diňe bir ýurdumyzyň edebiýatynyň dünýä ýüzüne ýaýmak bilen çäklenmän şeýle hem daşary ýurduň edebiýatynyň hem biziň ýurdumyzda hem tanalmagyna ul iter berýär. Anha bu Magtymul Pragaýynyň medeni selýak toplumynyň açylmagynyň gözü şaýady bolmak hem biz üçin diýsen bagty pursatlaryň biri bolup durýar-da. Anha hakykatdan hem şol medeni selýak